Salar. Ben şu için geldim. Siziňki ýaly biz taşlak göterip gelemizok. Biz adam ýaly hakymyzy talap etýäs. Türkmenistanyň halky Türkiýeden bile tapanoklar ýollar ýapyk. Niye uçu uçu o zaman? Öň biri başymyza bela şoň ogly geldi. Yok, elini makat et gerek. Sen Hiç hili gyzyklanmaýar, hiç hili kömek edenoklar. Yok ölüp gutarıp var yalnız. Şuna düşünün ölüm aydık gelmeyen. Ölüm men badık gelmeyen şu kilos mezarlığına yatanlara ölen ölen neler? Çağırlar bak olsun neler? Biz öz vatanımızda ne için gelip bilmeliler? Ben Konsulun şu işgärleri kovarlar daşyna çykmana Ben gorkup aýna aňyrsynda otyr. Beni bile makat ediyor yine de. Sen de Giymiyor. Normal bir cevap alacak. Şunu uğradan, şunun adı var. Gel. normal jogap aljak diýýär. Ady var şunun ady var. Şu pasport. Jogap bermäge de çykan konsullugyň işgärleri. Spiskde ady Şuna var. ver. Şu daydan şu. Spesaktan adı var. 3000 dolarım verildi. Verin pasportunun biletini. Bu ne yüzüne kaçtı. Onu 3000 dolarından geri ver. Ver. Ýüzüne gaýtdy diýip gyz çykmadym. Hava benim. Ben oynamağını ben bütün ömrüme pul biriktirip sana 3000 dolar verdim diye. Seni apadıyızım kadar. Ben ne ayrı gelen olsam şöyle yani. Sen, ey, ey, sen haram sen. Haramdan olan pezevenk bilen. Bu, bu çocuğu yaptıraymaz. Sen kime diyen haram diyorsun? Haram sen. Ne sıkıntı ne? Haram. Haram. Yok. Sus. Seninle konuşmuyorum. Kamera yasak.